Ol mähelläniň ýanyndan aýrylyp öýe girenne şägirtler ondan bu tymsalyň manysyny soradylar. İsa olara: "Eýsem, siz hem düşüneňdokmy? Adamyň içine giren hiç bir zadyň onu murdar etmeýändigini bilmeýärsiňizmi? Bular adamyň yüregine dälle, garnyna girýär. Ol ýerden daşary çykýar" diýip jogap berdi. Şeýle diýmek bilen İsa ähli iýmitleriň tämizdigini yglan etdi. Ol ýene: "Adamy murdar edýän onuň öz içinden çykýan zatlardyr. Çünki işden, adamyň yüreginden erwet pikirler, azgynlyk, ogurlyk, ganhorlyk, zynakhorlyk, açgözlük, yamanlyk, hile, ahlaksyzlyk, göriplik, sögünç, tekebbirlik we akmaklyk çykýar. Bu erwet zatlaryň ählisi içden çykyp adamy murdar edýär" diýdi.